Bismillahirrahmanirrahim. Mahtum bolu çyn takdire ten berdi. Her kim özüni sakla bilse iş gördü. Hine yaman derttir, anlamaz derdi, cahillik derdine derman tapılmaz diye. O düşünmeyen adamı düşündürüp bolmaýar ahym. Mahtum bolýan näme? Men özüme şu takdire razı diye. Emma şu biren tek zaman mı olacak? Hazreti Mahtum bolýanyň mugassashamışdyk. Özüm sakla bilsem razı. Şunu düşünmeyen adamlar men ýakyp barýar diýip Hazreti Mahtum bolýan şeydi. Mahtum bolýan takdire ten berdi. Her kim özüni saklap bilse iş gördü. Şu zamanda özüni saklap bilsen han bolýar. Hine yaman derttir, anlamaz derdi, cahillik derdine derman tapılmaz diye. O düşünmeýän adam belki onda da kursağına koyulsun diýip bir sürü sözler aýdan ey musulman. Hawasyň jemetde gulak as. Namazyň gorsun atjak bolsaň sen gulak as näme diýilýär sana? Şu ýurtda Peygamberimiz gelmeklikden önce 1000 ýyllap Zertuştiler ýaşaýanmyş, ateşperestler. O da Hudaý diýip beren adam. Bir üflänge sönjek bolup duran zat. O Hudaý boljakmy ondan bir ýeli bilen tozyp duran zat. Onda da şu Hudaý diýip ikrar edip şoň ýüzüne düşerlerini özleri imanyna, yani yalandan imany ha. Emma öz aqidasyna rasih bolup öz Hudaýlaryna ihtiram goýuşyny bildi. 1000 ýyllap şu çıra şemi söndürmän saklapdyrlar, arka be arka Zertuştiler. 1000 ýyllap bir ateş ketedi, ot ýanyp durmaly. Hudaýym diýip kabul etmeli, kabul edähimde şoňa ýokulyp öz ölüp gitmeli, dargak gitmeli, indiki nesillerde şoňa gaýym bolup, ne kadar şol öz Hudaýyna ihtiram goýupdyr. Ya Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek merazyň meselesinden Hazreti Musa jany 50 wagt namaz farz bolupdyr. Emma Hudaý Taala biziň ummatymyza ömrü az, wagt gysga bolansaň, zamanlardan, wagtlardan bereket aýyrlansaň 5 wagt namaz, sogaby 10 beraber bolup Musa Peýgamberiň ummatynyň ýanynda 100 gyzar marýalyk 50 wagt namaz etdir. Şoňa gaýym bolmalylar musulman dogan. Senin şola yalandan bolan Hudaýyny şeýle rasih durýan bolsa, daýaw durýan bolsa, Hudaý Taala da sana qarz etdirjek, kıyamatda şoňda paýyny berjek bolansoň, 5 wagt namazy geçirenden soňra yüz vermälerini gyn görýän, yüz verme bärde dursun, salamyň sengin alanda gyn görýän zaman şumat, hemmesi belli zat. Inne Hudaý Taala ya Rabbim diýip aglap dua etmege bärde dursun. Ey bendelim, güne 5 defa men dergahym açyk, men ýanyma gelýänni Hudaý Taala näme diýip yüz vermeýänsiň? Bir namahrem o da galmaýan, giýjäň bir wagtynda da Allahyň bolup, şondan gelýän paýama jogap bermän galamaý, narahat bolanmasyn diýip, şeýdi bir ihsas ähemmiýet edýän. Hudaý Taalaň inna as-salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wagan musulmana 5 defa namaz okumak lazım, we yazdım, we farz etdim. Yani dergama gelsin diýip, sen näme diýip Hudaýyňa imanyň ýok? Näme diýip ähemmiýet bermeýän Hudaý Taalaňa? Näzire inne Hudaý Taala gyn görmejekmişdir. Biziň namaza gaýym bolmaşymydy? Biziň çokçalap namaza koýuşymydy? Sen gel gorsun ahtaýyn, Hudaý şey diýip otyň musulman dogan. O maňa diýeniň zerri ýokmuşdyk. Ahum mollak sevsen sew. Näme diýip Hudaýyňa sen bizlere kepleýän? Hem saýaň salamyny sen gyn görýän. Indi näzire Hudaý Taala şeýle mehebbet döküp, ýagşylyga ýagşylyk her kişiň işidir. O gawlyga gawlyk etmek. Emma ýagşylyga ýamanlyk her kişiň işi, betbaht adamyň işi diýip gadim türkmenler aýtmaňlar mana. Hudaý Taala mehebbet edip otyka sen ýamanlyk bilen jogap bermeli. Ondan soň ey musulman näme diýelim? Ben de sen bedişe batyrlyk etme. Alyňda goýarlar ol gün bu işi. Nefse üýme, şeytan raýyna gitme. Hajalata goýar, bilgin bu işi diýip Hazreti Mahtum bolýar. Sen näme diýip batyrlyk etýän? Bidere Hudaý Taala kepleýän. Alyňda goýarlar ol gün bu işi. Hudaý Taala yüz vermet diýip kıyamatda turjak bolup otyň ha. Ma salakakum fi saqar. Ondan için cehennemi adamlardan soracaklı da näme diýip cehenneme girdin? Qalu lam nakum minal musallin. Biz Hudaý Taala bilen irtibat baglap bilmedik diýiljek şu tara jogap bererlerine. Sakar diýip cehennemiň tabagasyna aýdylýar. Näzire ey musulman, dünýäwi peýdan ep berip otyň, ohrawy peýdan ep berip otyň. Ene näme Hudaý Taala gelýär otyka, Hudaý Taala nawuz billah bi mehebbet bolmaly. gelişen zاده‌اdir ای مسلمان دوانشه. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.